Türkmenabad demir betonu önümleri kärhanasynyň 2020-nji ýyly önümçiligi üstünlikli ýoly goýulan agajy gaýtadan işleýän hemde polat önümleri bölüminde edari gurumlary niýetlenen mebelleri, aşhana mebelleri, ýatylýan jaýlar üçin mebelleri, mehmanlar üçin otogy niýetlenen mebelleri, başga-da bir näçe görnüşli önümler taýýarlanýar. Şoňýaram beý döwrübap önümçilikde agaçdan we alüminiýan gapylar we aýnalar, agaç oturuşlar we stollar taýýarlanyp, buny saýyny uly islege eýe bolýar. Önümçiligi Türkiýanyň öňde barjy kämil enjamlary ornaşdyrylanlar. Tejribeli iş hünärmenleri özleriniň öňjeli zähmeti bilen pehim paýhys ummany mawtumly pragylynyň her bir aýny zähmet üstünliklerini beslemegi öz öňlerini maksat edinýärler. Mebel önümleri raýatlan hemde edara kärhanlaryň sargytlary esasynda ýokary hil ölçülerini laýıklykda taýýarlanýar. Buyurmalara laýyklykda ilatyň üstüne görä mebelleň reňkine, ölçek we dizayn bedegi aýratynlyklaryna ähmiýet berilýär. Ýaşaýyş şaýlarynyň öz ýurdumyzda önerilen mebelleriniň üçindirilmegine kärhanada ýoly goýulan agajy gaýtadan işleýän hemde polat önümleri önümçiliginiň önerýän önümleriniň munasip goşandy bar. Bu ýerde alüminiýan aýna gapylar bilen bir hatarda demir önümleriniň kewşirleýiş işleriniň üstünlikle alınıp barilýany bellerlikdir. Önümçilikde döwrübap mebelleň taýýarlanmagy bolsa daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orun tutýan bäse şu okyply ýokary hili önümleri önermekde ýurdumyzyň ösüşine öz borçly goşandyr. Türkmenabad demir betonu önümleri kärhanasynyň işçi hünärmenleri döredilýän giň mümkinçilikleri üçin Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyda hemde hormatly prezident arkadagy Gahrman Serdarmyda alkyşlaryny beýan edýärler.